Üçünji jelese dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh Abwab-y sıfatil kıyamet diýip, kıyamatda näme ýagdaý boljak? Peygamber Huda aleyhisselam hem çynan ki Allah tebarek we taalanyň hakyny ödemeklikde tabşyrypdyr. Şoparym başdaky zatlar bar. Hukukun nas bar, adamlaň haky. Ýa Hudaý tebarek we taalaň namazdan soraýşy ýalak zawalyňdan-da soraljak, malyňdan-da soraljak, ylmyňdan-da soraljak, ömrüňden-de soraljak. Şolarda aýdypdyr, keşleň her gaýsynyň özüne jüdägäne bir ynsana bir mutewetçe bir mesuliýetleri bar. An Ibn Mes'udin radiyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ibn Mes'ud radiyallahu anhu rawi Peygamber Hudaý sallam şeý diýip aýtdy ki, La tezulu kadama ibn Adama yawmal qiyama min indi rabbih. Adam zadyň oglunyň iki gadamy ertir Hudaý Taalanyň ýanyndan süýşmer. Ýani şol düýnki hadysda geçdi ki, Hudaý Taalanyň öňüne baryp jogap bermeli. Sagyny gözlese ämaly görünjek, soly gözlese ämaly görünjek, öwden-de jähennem görünjek. Indi Allah tebarek we taalaň bimesal zatynyň öňünde jogap bermeli. Şu ökje-ökjeden süýşmer, Hudaý Taalaň ýanyndan bir gadam artyk boljakkä, hatda ýus'ele an hamsin, bäş zatdan soraljak diýipdir. Hudaý tebarek we taala şu tada awwal başdan bäş zatdan soraljak. Näme hakynda? Awwal başdan an umrihi fima afnahu ýaş beripdir Hudaý Taala 40 ýaş beripdir, 50 ýaş beripdir. 60 ýaş beripdir, şi 50 40 50 ýyly ki Hudaý Taala mülküne iýipdir, içipdir, şuny nämede sarf edipdir? Wa an şababihi fima ablahu jawallygyny nämede köneltdi diýýär. Şol jawallyk bir täze zat. Şu jawanlygy sen nämede geçirdiň diýip Hudaý tebarek we taala sorajak. Wa an malihi min eýne iktesebehu we fima enfakahu malyň hakynda sen gazanypdyrsyň halal çörek gazanmak ybadat diýip gazanypdyrsyň hop gazananyňy niräk harç etdiň malymma ygtyýarymma halan işim etjek diýmeklige yslamda ejaza ýok. Belki Allah tebarek we taala malyňda dogry bir Bermeli ýerine bermeli edip goýupdyr. Ve ati zal kurba hakkahu vel miskine ve ibnes sebil. Kime ber? Ve ati zal kurba. Öz ýakynjak garyndaşyň bar. Şoň hakyny ber. Gurbanlyk çalylmändu. Öýüne giribilmändu, gap-penjere alylmändu, öýüni çykarylmändu. Şu bir wagan bir muhtaç, garyp bar arada. Meridiniň haryny tapmandu. Ve ati zal kurba hakkahu. Başda vel miskine ber. Ki bir gün tapsa ertesi gaýgy. Webnes-sebil, biri musafir bolup gelipdir, kifini ogurladypdyr, malyny ogurladypdyr. Ha, hulasa be her nehbi ýoly öwrüp gidibilmännu, şolara ber diýýär Allah Taala. Ve la tubeddir tebdira. Malym ma ygtyýarym ma, halan ýerime harç etjek diýip, harç edip bilmeýärsiň. Allah Taala näme diýýär? Israf etme diýýär. Men Allahnyň aýdan ýerine görä ber diýipdir. Pygamberimiň sünnetine görä harç et diýipdir. Şundan edafa gitseň näme bolýar? Israf bolýar. Hudaý tebarek we taala yzyndan näme diýýär? Innel mubeddirin kanu ihwaneş şeýatin. Mallaryny israf etýän adamlar şeýtanyň doganlary diýipdir. Şeýtana dogan bolýan diýipdir Hudaý tebarek we taala, Hudaý hakykat. Şol näme diýip? Sen wagtyky gerek ýerine bermeseň, Gerek bolup durda musulman dogana gerek bolup durşy. Sen şu gerek bolup duran ýere bermäni bedgata harç etseň, halap şerigat harç etseň, haý höwesiň ýerine harç etseň, şol adam näme etýär? Musulmançylykdan betbin bolýar. Ýa musulman diýip ýa, mesjit diýip ýa, jemaat diýip ýa, ýöne de hemsaýaň gözlenak. Ýöne men bir wagany aýtdym ha. Gurbanlyk golaý, şu geçen gurbanlygyň gürrüň. Wagy gürrüň. Gurbanlyk golaý, O jawan oglanlaryň biri şi metjide gelýän adamlaryň hakyna aýdypdyr-da, şu garyplygyň o adamy her näme diýdirjek diýip aýtýar diýip. Näme boldy diýdim diýýär. Men gurbanlyk tapylmän nun. Agaň atasynyň, enesiniň ikilenji ýylymy. Şeş şeýle olakan goç ýalak toklyny eltip öldüripdir, tamam garny doklara iýdiripdir, hemsaýasy gapdalynda gurbanlyksyz otyr. Şe Hudaý Tagalaň gorkuzýany şi. Şeýtana dogan bolýan näme? Şeýtan adam dininden azdyrýar. Bu-da musulman bolup, musulman bola-bola öz malyny Hudaý bilen pygamberiň aýtýan ýerine harç etmäni, şu etýän emel kerdi bilen näme? Adamlary dinden zed etýär. Hudaý diýeli, pygamber diýeli, hemsaýa garyp oty, gurbanlyksyz oty, külersiz oty, Awgermkünsiz oty. He? Sen şu wagt bilen ne awgermkün şo öwrenişipdir ta. Şu wagt birine awgermkün harap bolsa, sen şoňa baryp birden awgermkün alyp berseň, bilýärsiň şu nagada şoňa doga etjek şu. Şo taýda mal we an malihi min eýne iktesebehu. Malyň hakynda soraljak, nirden gazandyň we fima enfakahu, nirä harç etdiň? Nirä harç etdiň sen şuny? We maza amile bima alime. Ha sen ylmy okydyň, molla bolduň. Ulamalaryň jelesine getirdiň, Halal haramdan bildiň, bilýän zadyňa nä mygdar amal etdiň diýip, Allah teberek we taala ertir kyýamatda musulman dogan sorajak diýip. We başga bir hadysda gelýär, an jesmihi fima ablahu, jesmiň hakynda sorajak. Sen jesmiň haçy jesmiň näme etdiň? Sen jesmiň şo halan jyraň sen barahim öz wujudyňda sen tasarruf edip başarmaýarsyň. Öz wujudyňda sen halan işiňi edip başarmaýarsyň. Men awdallanjak, men palan etjek diýip barahim sen öz ýüzi gözüňi, öz bedeniňi Bilmeýän burnuň bu tarapyny, hamana birini Hudaý Teala burnuny ulakarak ýaratypdyr. O Hudaý Teala ýaratypdyr-da, gelip şuny indi baraka owadan etjek diýip ony aldyryp, ýa zenany gelip gaşyny almaklygy, ýa şoňa meňzeş, şularyň hiç haýsyna şerigatda ejaza ýok. Şony şerigatyň aýtýan ýerinde barahym ejaza bar, şondan barahym peýdalanmaklygy. Soňky hadysda gelýär, Wan Ebi Hüreýre radiyallahu anhu, bi mefhum hadys umuman siziň eşiden hadysyňyz. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Peygamber Hudaý sallam bir gün aýdypdyr, Etedruna menil muflis? Siz bilýäňizmi, werşikes kim diýipdir Peygamber. Werşikes diýip siz kime diýýäňiz? Kalu el muflisu fina ya Resulallah men la derheme lehu ve la meta. Biziň aramyzda muflis diýip, werşikes diýip bir adama diýilýär ki, onuň maly-da bolmasyn, dinary-da bolmasyn, puly-da bolmasyn, biz şuňa werşikes diýip aýtýarys. Pygamber Huda aleyhisselam näme diýýär? Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el muflisu min ummeti men yati yevmel kıyame bi salatin ve siyamin ve zekatin. Werşikes meň ummatymdan ol bir adam ertir kıyametde namazy bilen geler, arazasy bilen geler, zekaty bilen geler. Emma näme? Ve yati kad şatama hada. Birine sögüpdir. Ve kadefe hâzâ, birine töhmet urupdyr. Ve ekele mâle hâzâ, biriniň malyny iýipdir. Ve sefeke deme hâzâ, biriniň ganyny döküpdir. Ve darabe hâzâ, we birini urupdyr. Feyuqa'du, hem oturylardyr, oturyljak şol adam Hudaý Tealanyň öňünde, adamlaryň öňünde oturyljak şol. Nämeden üçin? Feyuqtassu hâzâ min hasenâti. Şoň Sogaplaryndan alynmana durjak. Ve hâzâ min hasenâti, şu forum. Sogabyndan alynjak, häki algyly adamlar bar dany, gelipdir, sögüpdir, meh, seňki, on bäş däne seňki gitdi. On depipdir, meh, on bäş däne seňki. Muň göwnüne degipdir, meh, on bäş däne seňki. Şeýle bermäne durjak näçeden, näçeden? Fe in feniyet hasenâtuhu kabla yuktassa ma aleyhi minel hataýa. Eger Tamam indi algyllaň algy tökenmenden öňçä, sogaby tökense näme? Uhyza min hataýahum feturiha aleýhi. Ol adamlaň günälerinden, indi sogaba tökendimi? Sogap ýok indi. Algyly adama sepedu heniz. Oňa sögüpdir, oň göwnüne degipdir, o bir zat edipdir. Olaň birine diýende men sen bu purum şohy etme diýende oňa. Ýok men şohy etýän diýýär-de. Sen şohy etýäň, adamlaň göwnüne degýäň. Sen şohyny her kim göteren aga. Bir adamyň göwnüne degmeklik Käbäni ýykmadan beter diýýär güne. Şu Käbetulla bar ho. Bir adam şu wagt Käbäni gidip ýykjak bolsa bilýäňmi? Öten ýyl bir bir filmçik paýladylar Fezaý Mejazyda. Walla bil Allah bil dogrudygyny ýalanlygyny. Ki biri Käbäň diýe, ýaňky galafa daşyna çadyr otlajak bolup durýar. O welwele boldy. Tutup durlan derrew şo zada. Indi bir adam gelip Käbäni ýyksa näce bolar? Indi şoparyň bir musulmanyň göwnüne nahak degmeklik Şohy-şohy edip göwnüne degmeklik şol gaty bir günäkärçilik. O hem ýaňkyň sogaby alynjak, sogaby alynjak, tökenýär, indi sogap ýok, adamlara bermeli. Sogap ýok, näme etmeli? Onda diýýär, Uhyza min hataýahum. Ol adamlaryň günälerini alyp, bul adamyň üstüne oklanyp, feturiha aleýhi, şoň üstüne oklanyp, summa turiha finnar, ondan soňra oda oklanjak diýipdir Hudaý tagala. Goşmaça taýdan, ýöne wede gawulyk diýenleri fakat şu namaz okymak, o şu zatlar däl. Belki başga hukugun nas bar, ol hak hemme zatdan goňdy. Ertir kyýamat gün üç tane datga bar diýýär. Birinden asyl geçiljek zat diýýär. Birinden Hudaý tebarek we şu wagtdan çyzyk goýupdyr. Geçjek ýa men diýipdir. O birinden geçiljek, ýöne alnyp geçiljek. O bir ýerde Hudaý Tealanyň öz boýnunda. Hudaý Tealanyň öz boýnundaky zat näme? Hudaý Tealanyň öz ibadatlary, namazyňda, arazaňda, zikriňde, tilawatyňda Hudaý tebarek we taala buýran zatlarynda kemçilik bolsa, Hudaý öz boýnuna özi geçse geçer, geçmese geçmez, ony özi kabul edýär. Bir zatga ki ebet geçmek ýok. Aslan boljak zat. O näme? Bir adam nauzubilla şu dünýeden kafir geçse, muşrik geçse, munafyk geçse. Ady musulman. O da imansyz gitdi bolýar. Oňa da ebet geçmek ýok. Bir datga bar, ondan da geçiljek ýa, ýene geçiljek, alyp geçiljek. O da näme? Şu algylar. Şu algylar, bergiler ki hukukun nas bolupdyr. Mundan da geç gürrüň ýok. Tesbiýe hesap hemin tüli boljak ýa, meger alynjak, ondan sonra hem geçiljek. Şu taýdan Pygamber Hudaý sen gorkuzypdyr. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rahimallahu abden kânet li ahihi indehu mazlimeten fi irzin ew malin. Allah rahmetini ol bir bendäge diýipdir, erte kyýamat gün boljak. Ki onuň ýanynda bir zulmy bar, bir şoňa zulm edipdir. Ha, bir şoň göwnüne degipdir. Fi irzin abraýyny hasar oklapdyr, ew malin ýa malyny hulasa bir her näbi şoňa zerer beripdir, fejaahu diýipdir. Şonda geler diýe. Ýaňkyny algyly adam oty, bergili adam aňyrdan girdi. Festahallahu qabla yu'khad diýe. Ve leysa temme dinarun ve la dirhamun. O şonda sen men mahvet diýip aýdar diýe. Sen men mahvet. O tada ene, ene ata, ene oguldan mahvetjek. Ata oguldan mahvetjek. Ýewme ýefirrul mer'u min ahihi we ummihi we abihi we sahibetihi we bani. Kyýamat güni şeýle boljak. Ýewme ýefirrul mer'u min ahihi ol bir güni ki adam öz doganyndan gaçjak, we ummihi öz enesinden gaçjak, we abihi öz atasyndan gaçjak, we sahibetihi öz zenanasyndan gaçjak. Şu purun bir ýagdaýda boljak. We benihi öz ogluňy şondan gaçjak diýýär adam. O taýda kim seni maaf etjek? Her kim aýlanjak, maňa bir çiden sogap beriň, bir çiden sogap beriň, bir çiden sogap kim gelip dur diýýär. Musulman imanly geçipdir, günäkär. Bir çiden sogap bolsa desseň boljak şi. Bir çiden sogap bolsa sogaby agyr boljak, jennete garşyň gitjek. Bir çiden sogap ber diýip geljek diýýär. Kim berjek? Näneň ýanyna geljek? Ogul bagyşla diýip aýtjak. Kän ýagşylyk etdim, men şu wagt boljak gel. Dädeň ýanyna geljek, ogul bagyşla, näme etsem etdim, saňa ýagşylyk etdim, şu bir sogap diýýäň, şu wagt meň öz günüm näme boljak bel dä diýip aýtjak diýýär. Osam şonda Pygamber Hudaý sam aýtýar, şeýle şeýle festahallu qabla yu'khaz, tutulmaka, kysasa barmaka, şonda geljek şeýle sen hem maaf et. Ve leysa lehu themme dinarun ve la dirhamun. Fe in kana lehu hasanatun ukhida min hasanatihi ve in lem tekun lehu hasanatun hummila aleyhi min seyyiati. Men ýaňky gürrüň. Sogaby bolsa sogabyndan alyp berjek, sogaby bolmasa ol adamyň günäsinden şoňa soň ýüklenjek diýipdir. Otam şo taýda musulman doganlarym, hemçinany ki şi öz mesjidimize, zadymyza, zikrimize, tilawatymyza, başga dindarymyza, dindarçylygymyza gaýym bolşumyz ýalak, başga musulman doganlaryň hukukynda her bir zatda bolsun, şoňa her bir habardar bolmaly. Mabada biriniň göwnüne degip, biriniň hakynda, malynyň hakynda kemçilik getirip, Hudaý nekerde yzyndan gürrüň edip, gybat edip, töhmet edip, oň abraýyny hatar oklap, iliň arasynda Hudaý saklasyn, bir äňgoşnama etmeklikden şoňa kylla inşallah gaty Hudaýdan gorkmaklyk gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.